Çekilen jelese dersi Süneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Haddetena Ubeyd ibn Üsbat ibn Muhammed el-Karaşi haddetena Ebiyun حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن عبد الله بن عبد الله عن سعد مولى تلحة عن ابن عمر رضي الله عنهما Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma Hazreti Umaryň ogly rawy. O bir gürrüň aýdypdyr, Semi'tun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yuhaddisu hadithan. Men Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden bir diýen kep eşitdim diýip. Lew lem esma'hu illa marraten ew marrateyn şu porum ýedi tarap sanady diýýär. Eger men pygamberden şony bir tarap, iki tarap, üç tarap, dört tarap, bäş tarap, alty tarap, ýedi tarap şony eger eşitmedik bolsam, welakinni semi'tuhu ekser min zalik. Men ýediden-de kän eşitdim şu bir gürrüň diýip diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden bir kepi men diýýär ýediden-de kän eşitdim diýýär. Onsoň şu taýdan belli bolýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jelesesinde hemişe täzeden täze kep ýokmuşdyr. Kep nagadar wagt bilen bir kepiň özi zol öwrülermişdir. Öwrüläp-öwrüläp aýdylarmyşdyr. Bäzem biziň aramyzda diýilýär-de ki, gürrüňi den tekrary bolugry. Bäzem aýdylýar, Fezaili amalyň haman şu ahadysdan biz diýe eşidip diýe ýadadyk diýe. Fezail sadakatyň hadysyny diýe biz diýe eşidip ýadadyk diýe. Mowlana Ilyas rahmetullahi aleýhe baryp şony arz edipdirle. Bir dört aýa gidipdir jemaat. Mowlana diýipdirler gelenlerden biz şu Fezail amalyň awwaldan ahyryna hemmesini okyp çykdyk diýipdir. Ne bir tarap, iki tarap, üç tarap, näçe tarap şuny biz küllen döwür etdik şuny diýipdir. Maslahat berseň başga bir kitap berseň bize diýipdir diýip. Mowlana Ilyas rahmetullahi diýipdir, men Fezail amaly okyp döwür etmeden şim ara getirmedim. Belki men amal etmeden şim ara getirdim. Siz şuny gözläň, ki ne mygdar şu Fezail amalyň içindäki hadysa, o hadysa diýken namazyň hakynda, namaz jamatyň hakynda, o namazlar ki huşugyň hakynda, o namaz mesailler ki riýaň hakynda, yhlasyň hakynda, emr-märufyň hakynda, nehez-münker hakynda, şu ne kadar ahadysy ki arda bar, siz şuňa ne mygdar amal edip başardyňyz? Siz şony gözläň diýip aýtdy diýeni. Aýtjak bolýanym, bäzen şi bir irad alynýar ulamalardan ki aýtýan gürrüň tekrary diýen. Pygamber aleyhisselamyň jelesesinde bir kefi näçe sarap eşitdim diýä. Ýedi saraba sanapdyr. Welakin welakinni semi'tu ekser min zalik. Ýediden de men kän şu kefi diýip Pygamber aleyhisselam jelesesinde eşitdim men. Bir kefi bar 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 pygamber öwrülermişdik. Onuň üçin kep gürrüňleri eşideňde, elbetde, täzeden-täze gürrüň bermek, gawdan gawy gürrüň bermek, ha, muhtelef anawiller bilen mesaili jamany açyklamaklyk ulamalaryň wezipesi. Emma bir metlebi iki tarap, üç tarap, dört tarap, şu metlebi bar-bar eşitmeklikde bişter pikriň şuňa bolmaly, şu aýdylýan gürrüňi men nä mygdar dogry eşidip, dogry ýat alyp bilipdirin ki, gidip hanabadama, dost-ýaryma şony men aýdamda, Kemçilik goýmanjakmy şony kamyl aýdyp başarjakmy? We ikinjiden-de şu aýdylýan gürrüňe men nä mygdar amal edip başarypdyryn, aýa şu amaly bar, şu mende barmy ýa ýokmy? Eşiden zady nämişdik? Semi'tu Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem ýekulu kan. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem diýýär, men ne eşitdim diýýär, kâne ýekul aýtýardy, El kiflu min beni Israil la ýetewerra'u min zenbin amilehu fe etethu imra'atun fe a'taha sittine dinaren. Pygamber diýýär, kefil diýen bir nowjawan barmyşdyr. Geçen ümmatlardan. Bir jawan oglan şo zamanyň milliarderimişdi. Şo zamanyň aňrybaş bir baýymyşdy. La ýetewerra'u min zenbin. Hiç bir günäden gaýtmardy diýýär. Ýagny ol Allah'yň Taalanyň taatyky dursun, ola bilen işi ýok. Öwünden näme günä gelse, şon birsi adamlar bolýar, birsi günaha mubtala. Biri bar hamana sigar çekse tirýek çekenak ýöne, bizar, Hudaý saklasyn. Biri bar tirýek çekse arak içenak. Biri bar arak içse-de men halkyň namysyna baramak diýýär. Biri bar halkyň namysyna barsa-da men diýýär başga bir oňa meňzeş teleke zatlary men edemak diýýär. Şoňa meňzeş adam bolýar günäkärçilikde dereje-dereje, emma bu jawany beni Israil ki ady kefil bolsun, Bi la ýetewerra'u min zenbin. Hiç bir günäden el çekmezdi diýýär. Ýöne näme öňünden gelse, haýsy bir günä bolsun, şo günäden gaýtmardy diýýär. Onsoň bir gün fe'etettu imra'atun. Şonda bir zenana sataşyp, bu zenanany, nauzubilla, zyna çagyrýar. Aňrybaşda baýyň biri, Fe'ataha sittine dinaren, 60 sikke tala şoňa beripdir. Bir sikke Bahar Azadyň gyýmaty şu wagt näçe? 2 milliona barandyr. Ýani 120 million bir däne zenana beripdir. Nämeden üçin? Ala ýataha. Te nauzbillah şo bilen zyna etmeli. O zenana-da kän pul. O zenana garyp zenanamışdyk. Pakdamen zenanamışdyk. Gawy zenanamışdyk. Ýöne garyplyk garyplyk bir ýaman zat. Türkmenler näme diýýär? Aç garynda iman bolmaz diýýär. Garyn aç bolsa, adama agram düşse, feşar gelse, Etmeýän zatlaryňda adama etdirmeklige sebäp bolýar. Garyp zenana pakdaman müşrik ýöne. Ozam şo garyplygy sebäp bolupdyr ýaňkyň şol işe nauzbilla teleki işe razy bolmaklygyna. Felemma ka'ide minha maqada rajulu min imraatihi. Ol wagt ýeke bir adam o hem şol küllen bir otaga barýarlar. O şo suratynda bar ahim şo teleki işiň başyna barmaly bolup Şo suratynda amada bolup, eýni bir adam zenanyň öňünde oturyşy ýaly oturyşyp, oturyp şol işde kişi barjak bolanda şo halatda oturdy diýýär, Ur'idet we beket. Ýaňky zenana şonda Hudaýdan gorkuzylyp, sandyraklap, titrekläp aglamana durdy diýýär ýaňky zenana. Bu-da himiň görmedik zady, näpormy? Özi dagy razy bolan özi, men muňa zor dedemak. Men muny mejbur edemak. Özi gürrüň etdi, özi gymata razy boldy, özi razy bolup geldi. Şonda ýakyn aglasyndan geň galyp, Fekale mä ýubkiki diýdi. Näme seni aglatdy? Ekeruhtuki, aýa men seni, ekrehtuki, aýa men seni mejbur etdimmi diýdi. Kalet la. Ýa mejbur edeňok. Onda näçe aglaýaň? Welakinnehu amelun ma amiltu kattu. Şu bir iş ki men şu wagta çenli şu eden işim däl diýdi ýaňky zenana. Onda näme üçin beýtýärsiň? Wa ma hamalani aleyhi illel haja. Meni fakat garyplyk şu güne getirdi diýdi. Özi garyp, ene garyp, ata garyp, açlyk şu sebäp boldy men şu günähe razy bolmaklygyma diýdi. Ýaňky kefil ýaňky zenanaň eden işinde geň galyp, Fekalet tef'alini enti hada we ma fe'altihi diýipdi. Sen şi Hudaýdan gorkup, şu bolup aglap dursuň, ajap bir işi sen etýäň diýipdi. Açlyk sebäp bolup şir işe gelipdirsiň. Indiki şir işiň başyna barma bolanda, sen şu bolup Hudaýdan gorkup aglamaklygyň ajap bir iş diýipdi. Izhebi diýdi. Tur sen git diýipdir oňa. Fehiye leki diýipdir. Näme, 120 dinar, 60 dinar, 120 million bolýar şo zaman pulundan, bar ýogdy özüňki diýip diýe. We şondan soňra şo tada anç diýe, Kale, la wallahi la asillaha ba'daha ebeda diýdi. Allah bilen kasam, şundan beýläk men hergiz Allah Tagalaga naferman etmerin diýdi. Şu bir ýol, nefsiň döwmeden çüri. Şu bir ýol, bu şey alýan eliňe şeýle. Oňa sen hotba-hot aňyrdan teleke zatlar gelmän durýar. Tenesin mara hemin jüri seni teleke kanala salypdyrlar. Hudaý Teala wala taqrabu zina diýdi, zina ýakynlama. Zina jübüde du ine kemiş. Eger tawanaýyň bolmasa, el almaly zat deş. Sen teleke kanallara salýarlar. Muhtelif atlary bar. Sen sen hiç zat habaryň ýok. Sen girip durdyň ki telegrama sen ýok ýok kanallara salýarlar. Şo tada oglan-uşakly bol, oglan-uşaksyz bol. Ahun bol, molla bol, garaçy bol, çopan bol. Her kim bol, her kimde nefs bar. Ýusup aleyhisselam, Ýusup pygamber bolup Men weswese bolmaýan diýip başarmapdyr şo. Wa ma ubarri'u nefsi. Men nefsim weswese bolmaýar. Men nefsim telekeçilige meni çagyrmaýar. Men nefsim maňa hiç zatlary höwes etmeýär. Men beý diýip biljekkä. O näme diýip? Innen nefse le ammaratun bisu. Nefs diýenleri beter beter telekeçilige buýurýar diýdi. Le ammaratun bisu. Onsoň şo jüre ýagdaýlarda we şoňa meňzeş haýsy bir günähi ki seň nefsiň şony piş edip du, şo tada ant içseň, wallahi eger-ne men şuny gözlemerin. Wallahi eger-ne men şu kanallara girmerin. Wallahi eger-ne men şundan beýläk şu işi etmerin. Özüň öz äleyhiňe näme etýärsiň? Kasam içmeklik, şo bir zat bar-da, biz halkdan gorkýarys-da, biz ýöne öz nebsimizi tanaýmyzak ýöne. Biziň nebsimiz musulman däl. Biziň nebsimiz musulman däl. Biziň nebsimiz aňyrbaş zalym. Hudaý Tagalaň asy. Namaza höwesi ýok onda. Zikre-de höwesi ýok onda. Tähejjüde-de höwesi ýok, tilawata-da höwesi ýok. Şol günälerden lezzet alyp, awwal öwrenişen zady, heniz-de şondan el çekenak. Onam şu sen nefsiň mukabalynda ulakan duşman şu nefsiň tutmaly. Pygamberimiz şony aýdypdyr-da. Eger hadysy ýadyma düşse, Inne a'da aduwwik nefsukelleti beýne jembik. Duşmen trini duşmeniň şu wujudyndaky nefsiň diýip. Ozam şu seň içiňde nefsiň bar, şu senden gorkmaly. Seň imanyňdan gorkmaly şu. Ýöne biz ony tejribe etip göremzok. Içiňde bir zat bar, sen özüňden gorkýar. Ant içseň, antyň döwseň aňyrda ulakan welwele bar. Üç gün awala 40 gün tömenini bar hem sen jerime bermeli. Baryň bolsa. Bolmasa üç gün yzyny arada tutmaly. O şoňa meňzeş nagda istigfar toba etmek ki Hudaý seni bagyşlasyn. Şo zatlary edeňde nefs senden sen içiňde bir zat sen özüňden gorkýar. Özüň öz eliňe gaharyň gelmeklik gerek. Nefse to misle şotor hotperwer est. Düýe ýalak ýewşep duran zatçy. Hudaý bilen işi ýok. Nefse to misle şotor hotperwer est. Hotperest o, hotsewar o, hotser est. Merd şo awer zemame u bekef. Erkek adam bolsaň, Wagan hemmetiň bolsa, jüretiň bolsa, gaýratyň bolsa, özüň döw öwünçe. Merdi ço awer zamamy u bekep zamam diýip, ol bu zamanda ýograk sygyr bar ki, sygry çekip alyp gitýärler. Zamam diýip şoň ürüşmesi bar-da, ürüşmesini alyp şoňa diýildi. Merdi ço zamam awer zamamy u bekep. Sen şu nefsiň ürüşmesini eliňe al. Näpar eliňe almaly ony? Şerigata tabyk et özüňi. Şerigat näme diýipdir? Din näme diýipdir? Sünnet näme diýipdir? Allah Resulynyň hukmy ştada näme? Merdi şo aber zamamy u bekef taşewi gowher eger başy hazaf. Her ki berhut niz fermaniş rewan mi şewet fermanpezir ez digeran. Her kim özi özüne birip bilmese, sen wagty sen şu wada çarçubu wujudyňy 24 sagatda sen şerigata tabyk edip bilmeseň, mi şewet fermanpezir ez digeran. Ama hotpykat jamadan reňk alýar, dostdan reňk alýar, şeýtandan reňk alýar, günähden reňk alýar, moddan reňk alýar, hotpykat reňk alýar. Onuň şu taýdan merhele evvel bar, sen şu özüň döwmeli. Özüň özüň döwülmeseň, hiç wagtda sen aýalyny döwülmersiň. Aýal gapdaldaky duran zat. Sen şu özüň şerigata tabyk et, ta aýal saňa taby bolsun. Sen sen wagty özüň şerigata taby bolmasaň, aýal hiç wagtda aýdaňa gulak asýan nedir? Özüň näme diýýär, derweşkene. Her bir gylyklary bar. Sen şuň onka aýlap diýen etde gel, bir çytap diýen etme. Äsle meň diýmediň asyny diýip jemaat. Pygamberimiz şeý diýipdir, ha, dinden ogşamasaň. Hele jemaat şeýle. Hele jemaat şuporym, eger sen Hudaýy dogurdyrmasaň, şo seň dogryňa gulak asmaýar. Derrew çykan ýüzüňe urýarlar. Özüň şeýtýän diýerler. O muňa zat diýip bolanak. Onsoň şu awwal başda musulman dogmana özüň öz äleyhiňe gasam içip, özüň öz äleyhiňe ähdi peýman baglap, Hudaýdan towfyk diläp bar, özümizi şerigata teslim etmeklik gerek. Hop, bu da ant içdi diýe. La wallahi la agsillaha ba'daha abada. Mundan beýläk Allah bilen kasam men hergiz diýdi diýe, günä etmerin diýdi. Ölümiň haçan geljegi belli däl. Bize ölüm ýadyna düşenak. He, bize ölüm ýadyna düşýärmi? Ölüm ýadyna düşenak ki biziň. Haçan şu öýümizde bar biziň. Pygamber Hudaý aleyhisselam Aksiru zikre hazamel lizzat şu dünýäniň bihud haý-höweslerinden kesýän zady köpden köp ýatlaň diýipdir. Ölüm ölümden gürrüň ýok. Onuň şu taýdan şu haheşat we nabeja, ony aljak, muny aljak, beýtjek, şeýtjek, o züre öý saljak, bu züre perde aljak falan. Şu haheşat we nabeja şu ölüm ýatdan çykyr, şondan gelýär. Ant içdi diýýär, ölüm haçan geljegi belli däl. Şo gije azat etmeli gijesimi içdik muny. Femate min leýletihi. Muny hemme Beni Israilde tanýar-da, indi kim muňa namaz jynaza okajak? Kim muň marahym sylag etjek, hormat etjek? Emma Allah Taala beýle däl. Allah tebarek we taala Rabbym günäleri bagyşlamaklyga hazir. Her näce günä bolasyn. Beşerti ki tobaň wagty bar. Şu tobaň wagty dolmazdan öňçe sen toba etseň Allah seni bagyşlaýar. Weleýsetit tewbetu lillezine ýa'melunes-su'a bijehala. Ýok toba diýipdir. Toba ýok. Kabul etmeýär Hudaý Taala. Kim adamdan çürim? Ol adamlar, ol zenanlar eke ýa'melunes-seýýiat. Günä edip gezip ýärler. Günä edip arak içip gezip ýär, şerap içip gezip ýär, bethejap gezip gezip ýär, bihejap gezip gezip ýär, binamaz gezip ýär, haram iýip gezip ýär, haram gözläp gezip ýär. Hatta iza hadara ahadahumul maut. Birden-de ölüm gelýär. Kale inni tubtul an. Ýa men toba, men toba. Allah bul adamlara toba ýok diýipdir. Emma muň tobasy şo gije ajal gelmeden öň ýanjagyny. Femate min leýletihi. O kim muňa indi şonuň sylag ediljek adammy? Lap aňrybaş fesat adam. Men ýörüm salýany gözüm bilen gördüm-de. Jawan oglan. O men oňa dawat bererdim-de. Om ha-ha edip gülerdi maňa. Meni gümrah edip bilmersiň diýerdi-de. Meni ýoldan çykaryp bilmersiň diýerdi. Motor bilen çakyşyp öldi. Bir arakhoryň biridi. Gözüňe döneliň, indi ýadyna düşdi, hä, şi binama geçen adama şuň jynaza okayyn boldy indi. Jynazasyna okap şona gelmeýän kişi boldy. Ömür taýýarlyk çykyp etdi. Haýsy bilen şoň gapyndan geldiňiz? He, haýsy bilen şoň gapyndan geldiňiz? Şona ýadyna düşýär ha. Bärki wagtla barama ha, wehhabidir ha. Ha, olaň gapyndan barmaly däl, özleri-de baranaga. Täze barsaň onda kowýarlar. Sen barsaň, şoň üstüne barýarlar. Barama-ha şoň ýanyna. Sen barmasaň, barmaýarlar sen. Olakan mesjid jama mesjidiň gapdaljygynda jawan oglan bar. Arada kömekde sataşdym şoňa. Jawan oglan bardy. E wagt 25 ýaşynda, mende molla okyp beren wagtym. Osam Bu ýoluň ugrunda otyr. Oňa sataşdym şeýle, Falanjan gawum hal sagman otyr. Oňa şeýle ýüzümi gaňrylyp bir gözledi bi. Najur gözledi hewar gözleri bilen. Men bir lehze gorkdum, şuň niýeti päli puş şuň. Elinde-de pyçak bar, şeýle şu ýeri gazyp otyr şeýdip. Oňa men maňa bir agyz Moltäji tururaşdadan diýdi. Men wagan çekildim, şu pyçak bilen gurajak ýaly boldy göwnüm. Oňa men bir agyz bäri çekil akynam, men palanjan işiň bolsa, soram adam iber-ä, men gelerin diýdim. Osam, bilmem bir gün geçdimi, iki gün geçdimi, Om Molla Täji gelsin diýipdir osam. Oňa men bardym. Osam hulasamyn dinden, diýanatdan, pygamberden men gürrüň edip, Sag-aman şa owal oglanjykka mekdepden namaz öwrenipdir. Şo namazy ýadyna salyp, bu sag-aman metjide barmaly boldy. Ozam çaý-suw getirende agsaklaýar bi. Men näme diýdiňe näme boldy diýdim. Onda şo seň soram işiň bolsa gel-a diýip aýtdyň, men şondan turup gaýtdym. Gelip özüm asdym diýdi, peňkeden diýdi. Tanap gyryldy ýöne diýýär. Dyzyna ýykylypdyr-a. Özüm asdym men diýýär. Oňa eneň ýagşy, ataň ýagşy, nä beýtýäň, nä şeýtýäň, hulasa hulasa deýin, sag-aman metjide eltdik. Oňa ýolmasa diýen aýaga galdy ahullary. O, falany wähäý bolupdyr. Häki 25 ýaşap metjide gelmeýän adam bar. Hiç kim gapysyndan baranok. Metjit bilen arada öý ýok. Metjit bu-da öý. Arada öý ýok. Bir öý bar ýykan küle harap bolugly. Oturylan öý ýok. Hemme ahulla ýeke-ýekeden mulagata barman durdular. Habardar bol, wehhabidir, baramaly däldir. Sag-aman bizden düzüle, metjitden düzüle, Hudaýdan düzüle soraý meni. Narda kümmetde gördüm, hem sag-aman ganymat gezip beren bolmaly. Şo edilen muhabbet heniz ýadyndan çykmapdyr. Allah hidayet etsin şuları. Onam şondan fe asbaha mektuben ertişe ölen şo gije erti daňdan Allah tebarek ve rahmeti ne kadar giň. Eger toba ajal gelmeden öňçe edilseň Allah tebarek ve taala erti diye şoň diye gapysynyň agyny ýazyp goýupdyr ki innallaha kad gafara gafaral kifl. Bişek Allah teala kifli bagyşlady. Ha, jynaza okajak bolsaň okaýaň. Şaýat siziň ýanyňyzda sylagsyz bolsun, hormatsyz bolsun, aňrybaş bir halafkar bolsun, emma Allah Tagalaň ýany mähriban, Allanyň ýany şu makbul, şuň Hudaý Tagala günälerini bagyşlady. Şu Hudaý Tagala şu gadar mähriban, şu gadar mähriban. Ony näjür aýtmaly ony? Ömür saýa bar ýok berlen maly hylafa dürtüpdir, emma Hudaý Tagalaň şu gadar mähriban etkin, o da şu täze musulman dogan bar-a. Toba etmeli. Umumy günälerimizdenki külli toba etmeli. Ehýanan arada hata her kimde günäkärçilik bolýar. Şu hatalaryň yz ýany talan istigfar bilen şony näme etmeli? Jobran etmeli. Mu'miniň şe'ninde bu däl ki, günäh bilen ýaşasyn. Günäh her kim etýär ahyr. Emma günäh bilen ýaşamaklyk şu bir her bir ulakan bir jurm. Allah tebjem towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.